Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 24 sentýabr hepdäniň bazar güni biz Nýu-Ýorkda häzir ýerleşýän Manhettende nesip bolsa ertir biz Türkmenistan demokratik oppozisiýasy tarapyndan protest geçiriljek Nýu-Ýorkda. Şu protestde biz ukrainlary, russiýalylary, ruslary, özbekleri, gyrgyzlary, gazaklary, täjikleri hemmesini çagyrdyk. Protestiň esasy manysy birinji bilen Russiýanyň agressiýasyna garşy Ukrainanyň goldawy we Türkmenistanda syýasy tussaglarda ýatan adamlaryň goldawy. Türkmenistanda diňe syýasatda syýasy tarapyndan ýatan adamlar däl-de, umumy Türkmenistanda bigünä basylan adamlaryň hem ýagdaýyny ýaňky şol adamlary goldap biz çykyş ederis. Nesip bolsa ertir ine biziň protestlerimiz başlar. Soň biz protestlerimizi dowam ederis. 29 sentýabrda Berlinde ine Serdar Berdimuhamedow we beýleki Merkezi Aziýanyň prezidentleri barýar. Şo ýerde Şolz bilen duşýar, şo ýerde Merkezi Aziýanyň wekilleri bilen biz şo ýerde-de protest ederis. Şonuň üçin men diýjek bolýan zadym, protestler başlaýar. Protestler Türkmenistanda dowam eder. Biz häzir şu protestler indiki protest Türkmenistanda. Hormatly watandaşlar, ine şu gün biz demokratik oppozisiýanyň wekilleri bilen Nýu-Ýorkda ýygnandyk. Tüweleme men üç-dört günden bäri Nýu-Ýorkda, ýaňky Amerikada biziň watandaşlarymyz bilen duşdum, gürleşdim, bir topar gepleşikler geçirdik hökümet edaralary bilen. Ine, biziň gepleşiklerimiz, çykyşlarymyz dowam edýär. Şonuň üçin kyn görmäň, bizi yzarlaň, kommentariý ýazyň, goldaw beriň. Sebäbi biz siziň üçin işleýäris. Biz türkmen halkynyň azatlygy üçin göreşýäris. Men sözi ine Kanadadan gelen biziň syýasatçy, türkmen halkynyň azatlygy üçin köp ýyllardan bäri göreşip gelýän tejribeli ine Muhammet Düýejä söz berýän. Muhammet aga, söz sizde. Salam watandaşlar. Myrat aga sag bol. TBT toparyna men tüýs ýürekden sag bolsun aýtýan. Sebäbi guramaçylykly şu wagtlar hemme ýerde hereket alyp barýan bir güýçli topar. Şol üçin şunýana guramaçylykly iş alyp barýany üçin men hemme TBT-iň agzalaryndan hem Myrat Gurbanowyň ýolbaşçysyndan örän minnetdar. Hormatly watandaşlar, biz şu gün Nýu-Ýorka geldik. Nýu-Ýorkda ýygnanyşdyk. Bärdäki watandaşlarymyz bilen duşdyk. Biziň ştada gelmek niýetimiz şundan ybarat. Birinji, bütin dünýäde, bütin döwletler şu günler Nýu-Ýorkda septembr aýynyň ýigrimisinden başlap, bütin döwletleriň ýolbaşçylary ýygnanyşýarlar. Onuň sentrinde, ýagny Nýu-Ýorkda onuň zdaniýasynda ýygnak geçirýär. O taýda her kim, her ýurduň ýolbaşçysy dünýädäki bar problemalary agzap, şolaryň çözgüti barada öz pikirlerini aýdýar. Biz hem şu taýda ýygnandyk. Şu taýda bir zady aýdaýly. Hä, dünýäniň hemme belasy Dünýädäki bar dörän problema diňe bir zatdan ybarat. Olam şundan ki diktator döwletler, ýagny döwleti diňe özleri eýeläp, öz halkyny azar berip ýören adamlar, öz halkynyň hak-hukukyna hormat goýmaýanlar, adam hukuklaryny gödek bozýanlar dünýäde hemme Betbagtçylygyň ojagy sebäbi şolar. Onuňam döremeginiň esasy zady şundan ybarat. Birinji, ikinji jahan urşundan soň dünýäde hemme döwletler indem beýläk dünýäň ýüzünde uruş bolmar ýanak, dünýäde parahatçylyk bolar ýanak hemmesi bir zany deklarasiýanyň esasynda dünýäni täzeden guraýly diýip şu or guramasyny döretdiler. Oňam esasy ugur alýan pikirleri adama hormat goýmakdan ybarat. Sebäbi her ýurtda, her ýerde adamlara hak-hukuklaryna hormat goýulmasa, Adamlar kösesele, azar bersele, olar açlykda saklasalar, türmä salsalar, ýurtlary talasalar, şo ýurtda hökman uruş bolýar, o uruşam hemme ýere ýaýraýar. Şoň öňüni almak üçin hem şo deklarasiýa hemme döwletler boýun almak üçin şol guramany döretdiler. Ýöne gynansagam şu güne çenli UN şu. borjuny doly ýerine ýetirip bilenok. Sebäbi onuň içindäki diktator döwletler eden-etdiliklerini öz ýurtlarynda dowam etdirýär. We şoňa şu güne çenli hiç hili mehanizmem ýok, şolaň eden-etdiliklerine şola bir ýoly bilen şony täsir goýup bilsinler, şoly etmesinler. Şol üçinem olar onuň içine gelip, şu taýda çykyş edip, gaýtam onuň üstünden gülýärler. Biz gelip şuny aýtjak bolýas. Hä, eger siz Putiniň öňüni aljak bolsaňyz, Putin ýanak dünýä howp salan zady gördüňiz, bir halkyň üstüne çozdy, näçe million adam awara boldy, näçe ýüz müň adam gyryldy. Şoň bir sebäbi bar. Sebäbi Putiniň öňüni öň almadyňyz. Putiniň eden-etdiligine ýol berdiňiz. Şony gollaýan, şony finansirowat edýän adamlara siz gözüňizi ýumduňyz. Häleki onuň içine gelip şu zada çykyş edip bir topar diktara diktator adamlar şu halky aldap bütin dünýäni aldap yzyna öwrüp gidýärler. Siz gelip şu taýda Türkmenistandaky bar jenaýatlary aýtmak üçin ştat. Hä şu günki gün biziň ýurdumyzda ýüz müňlerçe türkmenistanlylar türmelerde kösenýärler. Türmelerde absolýutny adamlara hiç hili hukuk hak goýanaklar günde bir adam açlygyndan ölýär. Şol üçin Türkmenistanyň türmelerine delegasiýalar ugradyp olary barlagdan geçirmegi talap etjek. Ikinji, bir milliondan golaý türkmenistanly Türkiýede gul bolup bütin dünýäde gulçulyk gadagan edilen. Oň garşysyna jenaýat iş galdyryldy. Ýöne, gynansagam bir million türkmenistanlylar Türkiýede gul bolup otyr. Şu gulçulygyň öňüni almak üçin bulardan talap etjek bolýar, delegasiýa ugradyň, ýa o taýdaky immigrantlaň delegasiýasyny kabul etseň, şu taýdaky bar immigrantlaň problemalaryny çözmek çözmegini talap etmek üçin işläp gerek. Üçünjiden, Türkiýe döwleti özüni türk döwleti bilse-de, Ýöne diktatorlar bilen bilelikde biziň halkymyzyň garşysyna jenaýat etdiler. Biz şu gün Punçda ýygnandyk, ta Türkiýe döwletinden talap etsinler, immigrantlaryň hak-hukukyny doly berjaý etsin. Eger islemedik adamy zor bilen Türkmenistana gaýtarmasyn. Şol immigrantlary, bikanun immigrantlary ýurda iberýän diýip, biziň aktiwistlerimizi jenaýatkaryň eline tabşyrmadyk. Biz şu gün pul geldik, Juma Saparyň azatlygyny talap etmek üçin, Mensuryň azatlygyny talap etmek üçin, syýasy türmede ýatanlaryň azatlygyny talap etmek üçin biz şu gün pul geldik. Türkmen döwletinden, Türkiýe döwletinden soraşaýly, nirde Farhat Durdyýew? Farhat Durdyýewi Türkiýe polisiýasy alyp gitdi, şu güne çenli hiç hili dogry habar, resmi habar hiç ýerde ýok. Biz talap edýäris, Farhat Durdyýew nirede? Eger Türkmenistana ugradan bolsaňyz, aýdyň, o taýda ýagdaýy nähili, nämäň esasynda ugratdylar? Türkiýe döwleti nähili ýagdaýda, nämäň esasynda Türkmenistana Farhady ugratdylar? Eger ugratmadyk bolsalar, onda Farhat Durdyýew nirede? Türkiýe döwleti näme üçin biziň aktiwistimizi yzga saklap otyr? Biz şu zatlary hemmesini şular bilen ýüzbe-ýüz oturyşyp, şular bilen gepleşip, şu zatlary aýtmaga başlap bermeli. Men şu wagtlam şu gysgaça şu gürrüň bilen gutaraýyn. Biz hem-de biziň ýurdumyzy dolandyryp, ýurduny talap oturan adamlar türkmen Türkmenistanyň adyndan hemme resmi ýerlerde çykyş edip ýören şu güne çenli ukrain halkyny gollamady. Bärigem gelip Ukrainiň prezidenti bilen duşmana gitdiler. Bulu gorkujysyna şu gelip iki munt durupda bir zady elinden kagyz okapda gaçyp gitdiler. Biz geldik ukrain halky bilen öz raýdaşlygymyzy bildireýlik. Olaň betbagtçylygy biziň betbagtçylygymyz. Hemmämiz Putinden şu gün pul ejir çekýär. Şo gün geliň ukrain halkany halkyny bütin halk bolup gollaýlyk. Sag boluň. Watandaşlar indi biz sözi Nurjan apa bereli. Nurjan apa Türkmenistanyň oppozisiýasynyň wekilleriniň arasynda iň protestleri köp edýän aýal maşgala. Işlerem agyr, işini taşlap protestler edip gelýän biziň bir doganymyz. Nurjan apa. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Eziz watandaşlar, hemmäňize salam. Sag boluň Muhammet dede Murat Kurbanow geldiňiz Nýu-Ýorka ýeke goýmadyňyz, sesiňizi duýurýaňyz. Ynha menem çagyryş etjek bolýan, ertir sagat on birden bire çenli Birleşmiş Milletler Guramasynyň öňünde miting boljak. O ýerde öz dertlerimizi halka ýetirmäge, bir-de ýokardaky oturan çinowniklere ýetirmäge umyt edýän, sesimizi duýurarys diýip umyt edýän. Ondaky oturan bir bespoleznyý organizasiýa, Türkmenistanyň predstawitelleri, sizem ony duýuň, birazajyk işiňizi, işligiňizi ediň, ýagny adamlara kömek beriň, halka kömek beriň. Şoňa esaslanyp ertir bir miting geçirilýär. Oňa-da hemmäňizi gatnaşmagyňyzy isleýäs, arzuw edýäs. Geliň, hemmämiz öz ýaralarymyzy saralyň. Sag boluň. Watandaşlar indi men sözi Arslan Düýejä berýän. Muhammet agaň ogly ine türkmen halkyny gollap Kanadadan gelip ýörite. Arslan söz sizden. Здравствуйте, дорогие соотечественники. Я рад сегодня присутствовать в Нью-Йорке. Мы завтра идем, на, опять же, перед зданием ООН протестовать против режима, туркменского режима. Что я хочу сказать? Я согласен со всеми вышесказанными. Но хочу добавить, что попирая права человека, попирая международные нормативы права, мир увидел, что, что приводит диктаторство. И я хочу сказать, что не слушая людей, не слушая нас, ну, может привести к большим результатам. Сегодня мир увидел, что привел диктаторство э, Путина. Но, этот, но это в будущем, как туркменский режим тоже может привести к разным последствиям. Неизвестно, что, какие ситуации может привести диктаторский режим. Так что, э, выслушав нас, выслушав народ, который требует свои права, мы, как сказать, обезопасим наше будущее, будущее всего мира. Все. Спасибо, Arslan. Indi sözi hormatly watandaşlar, döwlet aktiwisti, biziň Inaramyza söz berdi. Inara söz sizde. Salam watandaşlar. Biz bugün New York'ta toplandyk. Muhammet Düýeji Kanadadan geldi. Murat Kurbanow, Nurjan apa, e, aktivistlerimiz toplandyk. Ve bugün bizim toplanmamızın sebebi yarın bizde 25. sentyabrda bizde onun önünde büyük bir mitingimiz var. Siziň goldawyňyza ihtiyacımız var. Bu aktivistlerimizi goldaň. Çünkü bunların bizim işimiz, e, hepimizin yaptığımız iş sizlerin haklarınızı sormak bu diktatör rejiminden. Ve sizi hem hepinizi ağız birliğe ve e, birbirimizi ağız birliğe çağırıyoruz. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые гости нашего канала, я обращаюсь ко всем э, представителям Центральной Азии, граждан своих стран. Я обращаюсь к гражданам Украины, я обращаюсь к гражданам России. Завтра мы проводим 25 сентября митинг с 11 до 13.00 напротив главного офиса ООН э, с целью против российской агрессии, которая сегодня э, происходит э, в, э, на, э, в Украине, и в поддержку украинского народа. Поддержку народа, который встал против агрессии, против диктатуры. Сегодня на полях Украины происходит борьба зла и добра, борьба диктатуры и прав человека. Поэтому нам очень важно, чтобы вы нас поддержали. Мы также будем завтра поддерживать э, наших политических заключенных, особенно в Туркменистане, наши политические заключенные Мурат Авезов, Мурат Гусемов, э, Нургельди Халыков, э, Алламурат Сокханов. Мансур Менгелов и другие. Кроме этого, очень много туркменистанцев сидят, более 100 тысяч сидят людей, которые невинны. Их вина не доказана, но это диктаторский режим. Этих людей сажают в тюрьму, чтобы запугать весь Туркменистан. В Туркменистане ничего не изменилось с приходом Сердара Бердымухамедова. Наоборот, все усилили. Хоть они не делают картинку во всем мире, что в Туркменистане все нормально, демократия и так далее, ничего реального сдвига в отношении демократии не происходит. Наше гражданское общество уничтожено. В Туркменистане его нету. Население Туркменистана, граждан Туркменистана превратили в население Туркменистана. Никаких политических гражданских прав у нас нет. Поэтому поддержите нас, поделитесь этим видео, напишите комментарии свои, свои мнения. Мы будем по всему миру проводить протесты и в Туркменистане, чтобы сменить этот диктаторский режим, который идет более 30 лет в Туркменистане. Я всех благодарю граждан Туркменистана, которые проживают в Америке, которые не смогли приехать для участия в завтрашнем митинге, но нас поддерживают. Я надеюсь, что такие митинги мы будем проводить часто, поэтому те, кто может прийти, приходите, те, кто не может прийти, следующий митинг будет проходить в Берлине 29 сентября, куда подъедет и президент Туркменистана, и президент Центральной Азии. Мы должны всему миру показать, что он, как говорится, не недоброжелательный гость в Европе, в свободных странах. Эти люди, которые узурпировали власть, которые устраивают геноцид народом своим, они не доброжелатели, их не ждут здесь. И те руководители государства, кто будет руку им жать и разговаривать, мы будем протестовать и показывать, что с диктаторами не надо договариваться. Надо жестко ставить им условия о защите прав граждан, о защите прав политических заключенных, гражданских заключенных. Поэтому это очень важный вопрос. В противном случае опять появится такой, как Путин, в своей стране и будет угнетать свой народ. Я благодарю всех участников сегодняшнего нашего короткого митинга и надеюсь, что завтра мы все достойно сможем выступить, высказать, привлечь внимание. Завтра будут отправлены письма Блинкену, в Госдеп, Государственный департамент, это в Министерство иностранных дел Америки, президенту Америки Байдену, в Human Rights Watch, в ООН. Везде будут распространены письма и во многие посольства, которые находятся в Соединенных Штатах Америки, где мы изложим наш тезис, изложим наши аргументы и расскажем, что творится в Туркменистане и в Центральной Азии. На этом, дорогие друзья, мы заканчиваем свой эфир. Я благодарю всех, кто нас слушал, кто участвовал здесь. Поддерживайте нас. Мы боремся за ваши права. Мы боремся, чтобы каждый туркменистанец жил в своей стране, как у себя дома, а не как в чужой стране. До свидания.